Assalamu alaikum, aziz ildeşler, hormatly ýaşlularymyz. Bugün üýtgeşik bir iziderli bir programmanyň bir başlanýaçyny etjek bolýas. O programmany düşündirmäkem bir obýewleniýe, bir bildiriş bermek isleýän. Indi biz dernek adyna bir protokol gol çekdik. Şo gol çeken yerimiz bilen şoňa değişli yerlere gidip diş hekimi bu. 20% bu ýylyň bahasy bilen 20% arzan bolýar. Öňümüzdäki ýyla geçen ýagdaýynda 30-35% çel arzan bolýar. O dernege gelýäňiz, dernege agza bolanlar kabul edýär diňe otaýy. Dernege gelen ýagdaýyňyzda biz size bir peçatly kagyz berýäs, spravka ýalaksa. Şonuň bilen bile gidýäňiz, şondan peýdalanyp bilersiňiz. Galan giňişleri maglumatam can edip ya da gelip sorap bilersiniz. Eğer işiniz var olsa diş hekimliğine değişli. On soňam otayda bağırlanmak ve rentgen çektirmek muğut. Şonun ýalak. Indi ýaşullar şunun ýalak bir gyzykly bir mesele var. Hemmäniň hem gyzyklanýan bir meselesi. O Sowetlerden häzirki wagtymyza çelli Türkmenistan. Sovetler mesela nädip ýykyldy? Ýykylandan soň Türkmenistan nädip guruldy? O soň nähil dowam etdi? Siz mesela nädip daşary ýurda çykdyňyz ýa-da çykaryldyňyz? Ondan soňky bolan wakalary, ýani sizin gözüňizden we hakyky bolan tarihi wakalardan bar bolsa dokumentler bilen bile bunu görmek isleýäs, ýani halk bolup. Ya bugün hem birinci çıkışımız olsun bu. Bu taýda da 85-nji ýyldan başlan olmaly da Sovet Perestroika'da. Perestroika. O şu 85-nji ýylda şu perestroika näme üçin başlady? O soň näme üçin 91-de Sovetler ýykyldy? Şo arada gürlüň etsek, bizim içimizde yani şu neslin ýarmy Sovetlere de doğulan adamlar. Yarmam Sovetlerden soň doğulan adamlar. Hem iki tarapadan gyzykly meniň pikirimçe bu mesele. Şonuň ýaly bilmedim indi ýaşlylar haýsyňyzdan başlajagam bilemok. Kaparadan başlar ýaşlylar. Ýokda bolmaly. Men başlaýyn. O başlyk näme diýdi? Nämämiz ýok. Yani perestroika Andropov'dan soň başlady da. Andropov ölýär. 85-nji ýyl ýalňyşmasam şo döwürler bolmaly. Yok, Andropov'dan sonra ýeme geldi, Chernenko geldi. Chernenko'dan soň Gorbaçov geldi. Howa arasynda o da gyýyska wagt 1 ýyl mi ýarym. Bir ýyl ýarym. Şol ýalak boldy ýa. Eýem şo wagtlar jyğylýar da. Yani Sovet Soýuzynyň jyğyldygy eşdilýärdi. Türkmenistan oň nemesini gaty gowy başlady. Yani perestroika, Hlapkowy dila diýip bir işler, yani Özbegistanyna, Türkmenistanyna, Gazagystanyna, Täjikistanyna, yani aktivni merapryatiýa diýip o atışlıkda batışlık yüzlep adam basyadılar da. Şurada burada bizim yardımda düşen nemeleri. Paktaçı olan da öyle uğrumda neme diyenler. Onun demesi bir daha da tayinlikliği bildiriyor da halkın emetmeliler. Ülkünün bir yerik bölmeli sebebi Sovet sistemi, yani planovi sistemi çarkı kıyın dönüp başladı da. O magazinler boşap, defisitler köpölüp, oçurlar, nemeler, arada ötüş yoktu, gatı görünüyor da. Onu ütkötberliğini olurum düşünýän olmaly. Şoň üçin Gorbaçov gelende perestroika dik geldi de. Perestroika diýmek täzeden gurmak, täze Sovet Soýuzyny gurmak diýen ýalak bolýar da nemesi. Täzeden gurmak. Ütkötüp gurmak. O ütkötüp gurmak. Ondan
Şurada burada da bizim yardımımız geldi de. Şu at Moskva'da instruktör mü ne mi KKP'de şöyle yala işlep görünme. Onu yani perestroika ödü bilen yani endüstriyan halk hocalığının demesini reforma geçirdiler de. Sonra ne birinci ne mi Agraprom, Gos Agraprom dip bir edara dörettiler. O edaran aşağına ehli Agraprom işinin kompleks değil ya da. 9 ministerliği bir yeri uyuşturdular da. Sapara bu Türkmenistan'da mı ya da Hem Sovyuz'da hem yerde Mendeş gidiyenler bunun nemesi Türkmenistan'a bolsa eyleki yerde de bolmalı. Hem yerde den Mendeş. O Gosagroprom dip bir idare açtılar. Devletin yartından uğrağı şu Gosagroprom da idare oldu Gosagroprom olayattı. 2,5 milyon 3 milyon ölçenli kârhanan bir erik getirdiler de. 9 sanak ministerlik şonu bir erik getirdiler. Gosagropром'un başlığı şu bir vakitte ministerler kabinetinin orunbatarı. Onun 2 sanak birinci orunbatarı vardı. Biri ekonomikadan, biri yönümçülükten. Onun 9 sanak mı 10 sanak mı gılaf kuatta şu an insanı yanlış bilir. Şu gılaf kalan hemmesi bir ministerlikti de yok. Bu 89. yıllara çenli işledi. Yani netice olmadı. Önkü dönem ervet bollu. O perestroikaları tutmadı. Gepin tümdük geri. Ne için tutmadı Sapara? Tutmadık nemesi plan ve iktisadiyeti erkin bağdarın nemesine geçirecek olurlar da. Onun nemesini ayarlap bilmediler de. Yani erkin nemedip yoğuşluk bilen küçücük neme kârhanalara dağıtlara bir erkinlik verdiler. Onun tekler açıp görün nemeler dörep başladı. Olun yönü bu doğru bağdır iktisadiyeden değil. Doğru plan ve sistemi de değil. Yarım yalta ikisinden garım ekonomi diyeceğim bolya olur. Kıtayda tuttu. Kıtayınki şoňa meňdeşirek etjek bolurlar da. Olun yönü başa varmadı. Yani Xitay investisiya alan olmalı da şondan tutan olmalı benim fikrimce. Bilmedim ben o Xitay'ın hemedenlerini olun yönü Xitay nemesi tuttu. Şu adam işlep yor neme. Yani birinki tutmadı 89. yılda bunu mecbur targıttılar. Yani önkü adayına nemettiler de. Önkü Sovyet programmasına. 9 sanak ministerstva dağıttılar da. O kavirin adını ministerstva deymen misal üçün Paktaratsalış nem Fudoğunu neme Agraprom Perrabotka dik koydular da. Kanserini yalar edip. Yani funksiyonu şöyle önkü ütken nemesi yok. Olun yönü atlarını üt göttüler de. Hiç ministerstvada ayağı üstünde durup bilen yoktu. 80-90% batan yağdayları var da. Ondan şu öğüt başına öğütler çıkar mı kan deyip şey bargıttılar. Şunun içinden çıkıp bilen bir pudok vardı. O da yankı Türkmen Agraprom Perrabotka deyip yankı Paktaratsalış nemesi. Biz onu dahile gidenimizi, adımızı ben Halmıra Dağı bilen gurrunda düşünürüp veriptim. Onu gerek olsa yine de bir tapar nemedeli. Biz kaça olsa olur. Biz kaça da olsa şey deli. Şimdi biz şu 89. yıl Agraprom Perrabotka verenlerine bize yani iki adam var da
ne payda 50 beriyedip şonu general direktör et bellediler. O da şu saparı vermeseniz men gidecek gelip demetti de. O atlar para ver başlık olmalı elli şondan kaçıp bilse doğru sebebi kaldırar yalak derdi. Hem de şimdi bunu düşünüyordu. İşleşip gören adamlar hem düşünüyor bunu. Onun bir iki olup yani zayi verdiler. Yani şu abidin o yolun nemesinde kanalın beri yanına. Yung oblat teknikan zayi vardı. Poroşocu bir hüttü çok neme. Şu tayda o iyi işladığımızda yok. Bir köyüne bir stol taptık. İki tane oturuş taptık. Bir heptelep oturduk iki olup. Bir karşısında yüzümüze seyredip kellemden tutup şeydip. Onun ne etmeli ip ne mi diyese. Bir de devletten yankı abarotun firespo diye de sermaye. Dolandırış sermayesi gerek de başta. Maya gerek de. O da yok. Onu vermediler. Gendir ne devlet edarası. Ya zat yok. Türkmenistan'da onu tölep verer yalak pul yok. Ödüm edara veriyorlar. Nerede çok yol başlısı diyorlar. Onun ne etmeli kendi oylanıştık. Onun bir yerde kard almalı ne ettik de minfiine gidip uğraşıp tövüşüp o yaka tutuşup kardallık 6 aylık şu at yardıma düşüyor 300 milyon rubl verdiler de o da birinci ornatarı vardı kras neme iftip şu trolleybus kalkıp bölü görülü ors vermeyecek olup kendime diyedi olun eğdip allık yani onun adamları yığınadık işgar ele noktu tapam da oktuk işgar sebep şehrin daşınına transport avtobusla baran ok işgarım çok için islan nokta otayda işlemeli onun bir yerden avtobus kreylep şu işgar çeker yalak nemedip tanışvilişlerden çöplep bir 50-60 tane adam sonra 100'e yetirdik. Sonra 200'e yetirdik. Şeydip otayını dikelttik. O işgarlar işlep başladı. O aylığınızı günlüğünüzü son köpöldört deyip söz verdik. O sözümüzde de durduk. Son bizim eden dememiz şimdi elimizde de 40-50 tane kârhane var. Onun köpüden Kulobzavod, Paltı Davut. O değil kiçiler bilen 60 olmağın mümkün. Onun yağdayan bervet. Sebebi aylık inflasya 25'ten 45%'e çenin aylık inflasya oluyor da. Her ay mı bol ya? Onun yankı dokumenta barot değil ya da. Yankı haridini iyi verip pulun geliyençe yankı möhlötü minimum bir ay bolmasa 45 gün kaydanın pulun gelmeyen vakti oluyor. Onun sen bir vaka bilen iyi veriyen sen pulun geliyençe eline tamam geliyor da. O atlar inflasyon ne yapmadığını düşünen adamım yoktu. Onu bir karakter edilen bir mekanizmam yoktu da. Yağda şolar yalaktı. Şoň üçin kârhanalar düýbünden işlep bilen yoktu. Bir ay işlen batmalı da. Ondan haritlamızda köpüsünü satıp bilen doktuk. Sebebi alıcılarım şu yağdaydı da. Beyleki respublikalarım şolar yalak çökün. Onun eline de pulu yok. O yağda yok. Şolar yalak o sevet nemesi yani çok nemesine geldi de. Şolar yalak kriz neme. Ondan şonu aşmak için biz yürütür mekanizm ettik. O gen mekanizmdir hovuz. Bir hovuz ettik. O yankı zavut fabrikler önümünü iyi veren onu pullarından almalı. Çoğun, şu saat. Onu günahını demeli biz öz üstümüze almalı. Ministerstvo olup. Batsağın biz batmalı, kazansağın biz kazanmalı. Onu zavut işlemeli. Sebebi işgarları aylık vermeli. Mal
sürüyor, zat satın almalı. O sürüyor satyana da pulunu vermeli. O tayda eyyem zıncırı diye de. Şu zıncırı biz Island Royal'a etmeli. O yankı aparat, yani dolandırış aparatı, yani ministerstva önümçülük derler. Batarına da nemedenine de sen işgarlan var. Yani dağudun yanacak manası yok, koyacak manası yok. Yani şol realak risk deme, ol realak şeydi var ettik de. O şeydi alıp çıktık. Gaytam hagasam gowu oldu. Onun işgarları da aylık verip bilem doktuk. Aylığım yani ştatını raspishane deyip bırdatma da. Devlet ştatını raspishane damgalap, peçatlap nebet beriyede. Sen onu uloltmala da küçeltmala da hakkın yok. Yöne pulunu veren yok. Şol realak köyünüden gelen düzgün, şu düzgünü saklayanlar yöne on şertlerini saklayan oklar da. O tarafına cevapkarçılığı var da. Onu nemeden oklar. Onu bağırlanlarını ne ştatını rasphaneden kendi pul veripsin diye de. Pul ödün kazanıp verende de şol realak düzgünü var da. Şimdi şu atlardan nemetmek için bilem işgarları işletmeli, ödüm bir vizyonlu, motivasyonlu işletmeli. Bir beş adamın yerine bir adam işlemeli, ödüm govu işlemeli, govu maylı almalı. Yani şol realak prinsipli işledik de. Biz fikir edip bir strahovoy nemaştık. Ingostrah tip firma açtık. Bu demesi fikri bilen... Kaçıncı yılda Sapara bu? 89. Ha, 89'da. Bu hem bece 89. yıl o Beşim Cubanazarov diyediler. Halilinsk klubda odun direktörü basılıp dağda edilip görülü kendi horladılar. Ben yanmalım da. Yanma derlen tövürümde allık ondan şu burun geldi Saparağa. Yani edelip birdat edelip. O at ağa diyen oktu Saparağa şiş diyediler de onu. Uğrunca ettin Saparağa tipi. Ne şunun alak fikrim var. Ne iylek dedi. Benim goğu dedim. Yani bunu dedim ne şeydi edelip. Onun üstüne nemesini koştuk. Bizden giden ehli yönüm sigorta etmeli. Yani strahavani etmeli. Türkçe sigortadır. Şu strahavani klient tölemeli. Alıcı. 3% ehli yönüme tölemeli. Bol tölüye. Hep dünyanın hem yerine de şunun alık. Başarı urda gidende de şunun alık. Biz tölüyedik de. Özümüz alamızdı. Şu sistemada onun yani strah bilen gürleştik. Yani ingostrah bilen 30% senki 70% vazvratni yani iyida gaydiyan neme ministerstvo neme ki şu Türkmen Agroprom Pirrabotka. Yani pul seninde duruyor. Biz verdiğimiz veriyat işgalleri aylık tölüyor. Şolar yalak bir mekanizm ettik. Onun bir aydan 2 aydan biz istenlik adama istenlik pulumuzu төлep biliyorduk. Her kvartalda premiye veriyorduk. 2 premiye, 2 aylık, 3 aylık premiye veriyorduk da. Sapara sözünüzü bölecekti. Bu ön Sovyetlerde yok mu bu sistema? Yok. Bu yok. Sonundan sizler yürüten ettiniz. Sovyet sistemada bir işler yok. Teade bir sistema da elimde veren oklar da. Her kim ödüçe burada tapmalı. Hiç o tayda düzgün demediyen adam yok da. Yani ne şey etmeli, şunu bilen adam yok. Ne etmeliğinden bilen yok. Hem kişi yani yüzüp bilmeyen adamını dengde taşlanıyalak kollu da. Eğitip beydip cırcırıp çıkmalı da. Ne bir 6-7 aydan sonra biz düzelttik bunu, bu dağıtları. Aylanıp başladı. Özümüzü görüyoruz. O işgalleri aylık görüyoruz. Zavutlar, fabrikalar işlep başladı. Doğru işlep başladı. Sonra hasko işlep başladı. Ana seyrettiler. Bunlar ödüllerini onuruyor. Yani ödüllerini onurmayan ama da. Birinci ne Pladavoş Prom verdiler. Yok, Ministerstvo Pladavoş Prom da. Şunu bile taktılar.
günlerini görüp bilen ok, tez şolary nemetmelli. O onu mallyk. Sebäbi o taýda kartişke gelmeli. Onun gışa ýanky bir topar miýe sebze yetiştirmeli. Üpçün etmeli. Soğan var, nemeti var. Onu berdiler olun ne haladinlikleri var. Ne taklar yalak sıklatları var, ne nemeleri var. Hiç tatlarım yoktu. Bağ olun köyünü tiyipte neme o tayda yani şehri 20-30-40% üpçün edip bileri yalak moşnusu galına göre yalak derler. O berdiler, onu beren toğlar ne etmeli? Şol bu nemelerini yani soğuduş kameralarını talep vermeli. Ne aşkıvatta birinci nemeni Gorpula Doğuş Pro'nun nemesini hala dilinin talandır. Nemede sallık Sovet Azerbaycan ya şu taylarda yine de 4-5 yerde ile Kobrutlarda da sallık. Şu olmasa bolu nokta. Kerçiketini getirip verdik. Türkmenistan 110 bin ton kerçiki yiyendir yıllar. Şu kerçike daşından vermelidir. Özü ekse de ekmese de o hükmandır. Sonra beylip Dukak kaptalından beylekleri verip başladılar. Pişçi promu verdiler. Üstünüze atıyorlar. Bermek yani. Mol neyme diye onu verdiler. Kara berdiler. Yankı önkü dargadılan 9 nemen hemmesinden verdiler. Üstüne de yeni bir kılanak nemenen verdiler. Yani şu 2 yılın içinde önkü agropromu getirdik de. Bir de ne 92. yılın Nihatçın ayında 11. ayında mı ya 8. ayında mı o hocalık ministerliğini verdiler de. Sonra da o hocalık ministerliğine de biz çoğun adını koydular. Bolmasa biz kansernik koyulduk da. Ve biz yani orgun upravleniye alak sistemada işlem yoktuk da. Biz yönetimçilik yalak işleyedik. Ve hiç ministerstva yani pul bilen olur yalak aparatta geçiren yoktu da. Mümkünçülüğü yoktu olur yalak. Yani eyleklerim kaldırdık. Hem de işlep durun neme oldu. Yani o hocalığını verenlerinden 70-80% olu idaraları işlep bilen yoktular da. Yani ubit için kalkodlar, savkodlar vergi ardı devleti. Katul verisi vardı. Onun tevavi var da. Onun tevavini ılım biliyor. Bilen biliyor. Olun yönü şu at Türkmenistan'na tevavini sorusan aydıp bilen adam yoktu. Son için ben şunu bu tapar bu ucunu atladayın. Son yürüyü aydıp vereyim bunu. Bu ullokan temadır. O tevavi yani parktaçılıkta bir mekanizm vardır yürüyü. Parkta devlet subvensiyesi bolmasa ubit düşünür. Yani zererlidir. Peydası yoktur. Dine devletin subvensiyesi bilen işlep bilen nemedir? Pudoktur. Parta pudoğu. Yani o hocalık nemedir. Çünkü iki tane preskurant vardır. Onun ben aydıp veren, onun maşin bilen yığılarında birinci, ikinci, üçüncü sordu çenli planını olsun yine de 40% üstüne verilen nemeler vardır. Yani perestroika dövründe şu da atları yatırdılar da. Sovet demesi dargat da onu verecek demeleri yok da. Şunu yatırdılar, onu çöktü. Çökemediler, başka gidecek yeri yoktu da. O hocalığın işlep bilmeyen nemedem şunun. Onun yerine mekanizm gerekti de. Şu mekanizmden biz yani zavutlar için ettik. Nemi çiğnem kalkodlar bile bir zat etmeli. O bir zat diyilen düğünün yer su reformasını etmeli. Otu bolonok. Özüm partadan yuvaşlık bilen daşlaşmalı. Birden daşlaşıp bolonok da. O yani yuvaşlık bilen 2 yıldan 3 yıldan onu her sapar 30-40-50% adaltıp tamam onun istenen näme peydar bolsa şonu etmeli.
Birden edip bolyan neme derler. Sebebi gatı nemesi vardır. O hozolun gen dağıtları vardır. Onun içinde öğünümçülükte bolmadan bilip bolyan neldir? Ben misal getirip vereyim. Değerden tarafta parti ekilini oktu da. Şu tayik parti ekip başlarından nohurdan şu tayik adam düşürük neme diyese. Nohur dağılın üstünde yok orada. Olur pomidor, kartoşko dağıt ekip görün. Adamlar da partacılığı uğraştırıp bilem doktuk da. Kaçık gidiyorlar da. Zay verdiğim nemes dedim. Şolar yalak nemeleri vardır. Onu kâvir parti ekip görün yerine dine pomidor ya şoňa meňdeş göýök bakça zatly ekmelliýden onan başarýan nälerler. Bu 3-4 ýyllap alşýançal. O işte birden bolýan näler ýetmellik onu taşyndan aňsatdy bu zatlar. O at memen ýanky şo siridan şo öňüme neme öwrenşmesi gerek de. Alşmasy gerek, öwrenmesi gerek. Mallarçylyk bolanydy şonu alakdyr, beýlek zat bolanydy. Bilmedik, görmedik zadyň birden edip bolýan näler. O üstünde näile gamçylap duranydy. Nämeden näde? İlk bilek öwrenmelidir. Onu üstündäki bilip biler, bolany onu edýän bilmeli. Daýhan bilmeli. Daýhan onu bir demede nemeden ogad. Ne şeylerek yönü bizim nememiz yani kadro nememiz potansiyelimiz yer değerli Türkmenistan'da ne 4-3 iktisadi institut vardır. Ilmi institut. Buram yani Institut Народного хозяйства diye de narkoz dip yukarı okucay vardır. O tayda kadırlar var. Volün yönü ya vizyonları yoktur ya motivasyası yoktur. Üçüncü nemeden öğrenimçilikten kopukturlar. O şu yankı ilmi varlık institutların fikirlerini alıyorduk da. Yönü vizyonu yoktu, nemesi yoktu. Yani öğrenimçilikten kopuktu. Mesela benim görünüp tuğda. İkisini bir de yarımda çıkıyor. Olun yönü. Opşi demede. Sonra hiç kim bağlar iktisadiyetini görünmel. Ne kitapta görünmel, ne tecrübede. O bilgi yok da. Yani ödüşe neme diyenler var. Olun doğurduğunu, yanlıştığını. Dine bir kitaplar mağlayını çiğişir, yarıp nemeden son bilip oluyor da. Onu bilip olun yok. Onun bu opsi düzgün yok. İktisadi katnaşıklar var, olur pozulun. Sen bağların nirediği, dünkü bağların yok, teyze bağlar tapmalı. Öğrenimçiliğin ne paktağını, taşar yurda satıp bilen yok. O kanallarım yapık. Ortaya göğürün yok. Bir katı kıyınlık bilen demeyen paktağını taşar nemeleri açanlar. Yollarını. Urşup nereler açıldı yolları? Nereler açıldı yollar birinci? Yollar ne deme aydayın Pribaltika açılanlar Riga'da port vardır. Ondan İliçovsk diye Karadeniz'de Adeste'de vardır. Çop tip Çekoslovakya'nın tuğruğunda bir neme vardır. Çop diyendirler demir yol demesi. Bu tarafta Nakhotka vardır. Vladivostok'ta. Şu tuğrukta da port vardır. Şu başka porta çıkmasan çıkarıp olayan neler yemeğini. Şunun için biz Riga'nın Novo Export'un bağdatını ödeyelim zallık. Her tütlük yol bilen. Onun Novo Export tip fondu держатель vardı. Sovyet Soyuzu'nun yakınlemesini fondunu sotaklayatta eksporda. Onun içini duruşuna bir de işler yalak ettik. Ya artı bir de işleyetti.
uğurluğunu tapıp. Onun Bremen vardır. Yani birjalar vardır. Bremen'de birja vardır. Liverpool'da birja vardır. Bremen'de öz o firmamızı açtık, öz kıladımızı açtık. Bremen'de 40-50 tanak 3-4 gruppa olur. 20'den adam okuttuk da. Международный standarttaki analizleri edip bileriyalak laborant geçirdik de. O parametresi daşayı katıp bilen okta. Demesi hıllallatı kendiler oluyor. Daşından bolon son o hemme de antattırıyor diye de. Onda şu yürüyeti adamı mı yetiştirdiniz? Yo, adam yetiştirmesen adam işlemeli. Sen ödün yan duran ot bolondu nämetçi. Doğru. Yani şu tayda okan yiğitlerimiz vardır, gıyılarımız vardır Bremen'de. Televizyonda bir tane film ama nemettik. Devlet televizyonu tavşırdık, onu görkezmediler. Ne için görkezmediler? Bilem ok, ne için onu. Şu televizyon şıklardan sonra mı zaman bilir. Şu birinci Orta Asya'da birinci lisenziyerini nemeler şolar laborantlar. Türkmen mi bular ya da Türkmen hem Türkmen. O öyle işgallenmez. Şu klopta otlar işlep görün laborantlar şoları. Düşürmek diyedik. Her davuttan 2'den 3'ten son şu iqtisat taydan, önümçülük taydan sapara şu Sovet devletlerinin, yurtlarının arasında Türkmenistan'ın yağdayı ne ildi? Ben aydıp vereyim. Türkmenistan'ın yağdayı beyleki respublikalar var da. Onun hemmesi 40'tan 60 para teddeçen aşağı kaçandır. Ortayetten ama o da giriyordur. Yani Pribaltika devletleri hazam aşağı kaçan. Türkmenistan aşağı kaçmadı. Ben tekten okudu nemeni bilemok. Onu bizim dövrümüzden ne alıp var yanına. 3%, 6% ötüşümüz var da. T-Prost değil ya da. Beyleklenki 25, 40, 60. Yani Pribaltikan'dan görür yalan değil. Bu aydanız nemeden sonunda 91'den sonra. 89-90 yıllar. 89-90 yıllarda. Yo, şu yıllar. 91'e milyar. Biz de Pribaltika'dan 2000'den uğrak işgal işliyat. Alıp geliyat. Yani köyünü tekstil şıklar nemeler tanıyadılar. Biz hem bir Ehli Respublikan tanıyadık. Bizim kovu tanıyadık. Bir de kovu uğrayadılar. Türkmen'in sözdür deyip bizim avrayımız vardı. Katı ulu avraylıdır. Biz yani söz bilen demedik, iş edip biliyorduk. Yani sözümüzü. Sözü önanyalardı. Sözü. O vakti yem neme gitti ol kunemeler sözünü anaymasan başka da reallik mekanizm yok. Tezi dörümürlü. Doğru. Kontraktat eden olayan onu kim bilen davalaşacak. Davalaşır reallik yerine mi yok? Çolur reallik bir yankı karma karşık deme yağdaydı da. Sapara o neme vardı iktisadiyette kolaps var. Kolaps. Kolaps var. Yani krizisin hem üstünde ol ya da bu. Şu yağdaydı da şunun yağlı çıkıp bildi Türkmenistan'a. O Türkmenistan 94. yıla çenli bir gittiyençek bir ullokan kıyınçılık vardı. Kıyınçılık yok demek yanlış var. Öyle diyor mu kıyınçılıklarım vardı. Kıyınçılıklar öngüm vardı. Onu Türkmenistan'ı şundan ala kıyınçılık yağdayına gülada ulluk etmek mümkünüm derler. Yönü beyleklere göre kovdur. Moskva'da da hatta protest ediyediler ortalar Kremlin yanına. Bir de Türkmenistan'ın akı alak neme gerekti. Çoğu atlar.
Ya deme köni arşivlerde bir yerlerde görseňiz görürsüňiz. Protestleri bilýän şol hatta oňa değişil başga bir zat bilýän. Ýörüýte Michael Jackson'ı getirýän ekenler konserde. Ýylda 3 gezek şol ýaly. Bizim döwrümizde Şol nämäni şo kriz adamlaryň ünsüne sowmak üçin dowamly gelenmiş ova. Ben ýörüýte izledim. Gün Orsetde mümkün bolýan Türkmenistana gelmedi o. Yok Türkmenistana değil, Orse'de. Bizim öz Michael Jackson'larımız vardı herhalde. Olara son geçeli sapara, olarına novotu gelecek. Indi bu şu Sovyetlerin yıkılışı baradaki iktisadi nämäni sapara bilen gördük. Indi her bir iktisadi krizin ya da kolapsın yanında siyasi bir kriz ya da kolapsan bolmaly hükmen suratda. Mesela ikisi birbirini tamamlayan bir näme. Yani Türkmençe sözünü bilemok sapara, İngilizcesi. Bilýän sözüň aýda, biz Kıtayça da bilýär. Şu bir barlyk değil ya da entity değil, aydasım gelýär, ýöne olam dogry bilemok. Yani iktisadi bir kriz bolan ýagdaýynda hükmen suratda izinden siyasi gelmeli ya da siyasi var olsa hükmen suratda izinden iktisadydan gelmeli de. İkisi birbirine bağlanşykly. O siýasatsız iqtisadiýet bolan ok, iqtisadiýet ýembese de ekonomikadan iqtisadiýet bolan, siýasat bolan okda. O indi şu siyasi tarapny halmyradadan eşsek, o siyasi taýda nähile krizler görüldi, yani iqtisadi ýaly kolaps boldumy şu taýda ýa-da halmyrada söz sizde. Bağlar, birinciden ilk bilen vatandaşlarımız bilen salamlaşdyrmaga goýmadyň bizi. Assalamu aleykum, hormatly vatandaşlar. İkinciden şol geçen taparky eden gepleşigimizde men bir ýalňyşlyk goýberipdirim. Men aýtdym şu taýda Ataçarif 2 ýylda 3 milyon dolar getirdi Türkmenistanyň gaznasyna. Şu 3 milyon 3 milyard dolar. Men şol uly pula dilime urilmänsäň men şol milyon diýip aýdypdym. 3 milyard Amerikan dolarını Türkmenistan'ın gaznasına getirdi Ataçarif, şu vice premier döwri. Onam şu milyardları lükgölüğünü Niyaz alıp şahsy hasabyna Deutsche Bank'ta Germaniýada öz adyny goýdy. Ine şonu aýtmakçy boldum ýene bir ýerde. Indi siyasi tarapyna seretsek, biz üns bermeli zadymyz watandaşlar we 1985-nji ýylda Mikhail Gorbaçov iş başyna gelene yani Sovet Soýuzynyň Kompartiýasynyň birinji sekretarlygyna saýlananda jeme şol Sovet Soýuzynyň 15 respublikasyna 280 milyon adam ýaşaýar. 15 respublika. Mundan daşgarynam ýanky iki ýanky lager bir-birine garşy durdy. Sosialistik lager Sovet Soýuzy we onuň satellitleri hem kapitalistik lager Amerika we onuň ýararlary. Demek şu 15 respublikadan daşgary 280 milyondan daşgary bizim içerki gurşawymyz bardy. Bir Warşawski dogowor ýa Warşawa şertnamasy bir ikinciden hem sev ýanky Sovet ekonomiskiy взаимопомощи, bularym syýasy guramalar. Muňa içine Polşa, ýanky Bolgariýa, Ruminiýa, Çekoslowakiýa, gara şol töwerekdäki emma sosialistik döwletleriň ähirisi girýärdi. 78 döwlet. Bularyň millaty. Üstesine bularyň daşynan syýasy täsirimiz bolan Afrika döwletleri. O taýda da 10-15 döwlet bar. Sonra Aziýa döwletleri. Gara dünýäň haýsy emkünjüne sersalsam şu taýda Sovet Soýuzynyň syýasy täsiri bardy. Öz lager, sosialistik lager diýip yerli şol lokal konfliktler, uruşlar hem şu iki sistemaň arasynda bolup geçdi. Son şeýle krizis bilen syýasy krizis ikisi den gabat geldi. Yurdun içinde şol bizim esasy baýlygymyz ýa Sovet Soýuzyň esasy şol çi mal satardy da daşary ýurdu nebit bilen gaz. Şoň bahasy 10 dollara geldi 1000 kubometri 85-nji ýyl. Muny
Amerika on yararları yürütetdilermi şol bahasını kaçırıp şol Sovet Soýuzynyň ýykylmagyny, şaltyrak ýykylmagyny isläp. Ya başga sebeplere görä men ykdysadyçydan ýöne şol ýagdaý sebäp boldy. Onsoň Gorbaçowum başga alaş tapman şol halk öz-özüni eklesinip ýanky şol kooperativler barada kanun çykardy. Ýanky kiçik karhanalar, şahsy adamlar özlerini kafe açýam, kolhozy özüne bir mellekler alýam, gara çeх açýam, nämesi öz iş özüni ekle diýlen ýaly, sakla diýen ýaly. Hodraşot diýip çykardylar. Hawa hodraşot hemme paragaydy. Ine şu zatlary ýola goýdular. Şol sistemany halas etmek üçin. Ýöne Kommunistik partiýa öz-özüni halas edip bilmedi. Biljegem däl, sebäp näme üçin? Ol öz içinden çüýredi. Sebäp ol 17-nji 45-nji ýyllardaky kommunistler ýokdy. Hakemet başynda da, merkezi komitetde de, respublikalarda da, yerlerde de. Sebäp köpüsi şol kommunist partbilet götürüp beren adamdan köpüsi şol para horluk ya ine şolar ýaly artdyryp ýazmaklyk propiska diýler da şolda. Şolar ýazatlar bilen meşgul boldy. O gaty Soýuz meşgulna korrupsiýa gitdi. Ýanky taparagan aýdýan şol paxtaçylyk bilen şol meşgullanan respublikalar gyrgyna berdi diýeni gaty dogry. Şol Moskwada ady belli ýa ýakasy gaýşly Gidilyan we Ivanov diýip iki sany sülçü bardy gen prokuratura. Ene şolar müňler adam bassylar. Şoň üçin 100 adamyň günäsi bar bolsa, ýene de 900 şo bir günä gidil basyldy. Men bu her sanaky ugalowny iş bardy temin. Şol ýanky siyasi sistema çüýräp başlady. Onsoň bir yerli partiýanyň nomenklaturalar ýanky şol yerli kommunistler ýa respublikalaryň ýol başçylary düşünüp ugradylar. Gorbaçowa biz tabin bolmasagam boljak eken, öz başymyza bolsak onu ýurduň içindäki öz döwletimiziň içindäki respublikamyzyň içindäki özümiz diýsek bize ýetjek, bize haýkuşdyjak adam ýok. Ýuwaş Gorbaçow çekilip başladylar. Ene şol 89-njy ýylda SSR-iň ýanky soňky ýemesi döredlerine, parlamenti döredlerine ene şo taýda in uly opurulşyk başlandy. Şondan soňra aýnalman 90-91-de faktyşki ene SSR dargady. O SSR darganyna her kişi şu öz eline galan zat bilen galdy da şol aýdyly respublikan territoriýasyna näçe wagon galan bolsa, näçe önüm galan bolsa, näçe maşyn Nolu boy var. Her kişi özüne goýýar, ondan şo bilen hem uğranmar. Bizde näme bar? Önümün köpüsi daşyndan gelýär. Bizdiňe Çyrmagy Respublikasy paxtasy gidýär, gazy gidýär, nebede gidýär. Niýazow mozatlar satyp bilen ak, yerleşdirip bilen ak. Ýöne şol Sovet zamanyny ana şol Türkmen Patriot Soýuz, şol SSR ýykylýança bolsa da şol Türkmenistanyň halkyny eklep saklanan adamlar bar şoluň içinde. Men diýip düşünýän. Ene esasy siyasi tarapdan SSR-iň dargamagy şol kommunistik partiýanyň ýol başçylaryny ýokardan başlap aşaklygyna çeldi. Ähli ýol başçylary şol partiýa ynamyna ikilik edip halkdan ýüz döndürip diňe öz şahsy baýlygy bilen meşgul bolan üçin ene SSR dargat diýip aýtsa bol. Ýöne elbetde daşary täsiren bol. Amerikada isläna öz karşısında şular ýaly güýçli döwletiň bolmagyny ýa Ýewropa döwletleri mene edip SSR dargady. Kysgaça aýtsak. Almurada şu taýda hakykatdan hem ýokarty aşagyny dolandyryp bilen okdylar, olar ýalak tejribe ýokdy da. Şu ýanky näme aýdyp geçjek bolýanda Almurada neftin, gazyň bahasynyň arzanlamagy daşarýarda satýar diýip aýtdyňız. Sovet Respublikalar. Ýalňyş bilmeýän olsam 71-nji ýylda Nixon, Amerikanyň prezidenti, Araplar bilen, Arap ýurtlary bilen neft gaz alalaşygyny dollar üstü bilen edýärler. Petrodollar diýip sistema geçýärler. Bundan öň dollar gyzylyň nemesine dengelýärdi.
Yani näçe kızıl Şey, varsa şonça Ağramı dollar kızıl bilen basılýar. ölçeniyor. üçüncülük. O ölçenýärdi. Ondan soň Arap ýurtlary bilen ılalaşyk balanşýar. O petrodollar bolýar. Ya dollaryň nemesi narhy nevit gaz şoňa göre ölçenýär. Yani bulam Amerika bilen Arap ýurtlarynyň arasynda nähili ılalaşyk bolsa ya bil kaslaýynam edip bilýär muny. Ya-da bazar ykdysadetine göre adam çykyp bilýär bu ýagdaý. Daşyndaky ýurtlaryň hemmesine täsir diýen bolmaly. Şo taýda meselem hatda täzelikde boldy bu koronavirus başlanmaklarında. Yani minuslara düşdi. Ya, ortaya çok örbe uçu. O neftin, gazın bahası minuslara düşdü. O ortaya näme etdi? Öz kızıllaryny satdy. Şo ayakda kalmak için. Yılın başında boldy. Zatlary o täzelikde boldy we edil şonuň ýalbaka şu Sowetlerin soňky ýyllaryndan bolan bolmaly. Ýöne Ben bolan da. o içerki siyasi guruluşy we ykdysady guruluşy güýçli bolmanlygy üçin ýykylmana sezawar bolýar-da. Dünýäde. Sol hakykatdan şeýle sol ýeme sol Arap döwletleriniň bilelesi var da ýanky nebi dönür ýan gaçkyryan APEC diýilýär-da. Onu solar dünýäde şu mahalym näçe nebi dönürmeli, näçe narhtan satmaly, solar şu mahalda bahany belleýän döwletler. Esasen sol Saudi Arabistan. Ene ýanky bir şu SSR dargajak bolany SSR'in altyn zapasy bardy. 300-400 ton, 1000 tonun bir näçe biljekler. Şol hemmejigi diýen ýok boldy. Sol ýanky sen aýdysyň ýaly sol nebidin bahasy aşağı gaçandan soň gaz bilen şoň ýemesin öwedin doldurmak üçin olaram gyzylyny satyp başladylar-da. Ay satıldı ya şeyle gitti mi onu bilýänem ýok. Kemine. Yok, ne şey diýip aýdylýar da on kim sana aptyrsa para. Ýöne şol esasy da temme tarapdan şu döwleti çökürdiler da ýanky şol ykdysadyýet bilen siýasatyň beýrek gaty mekan bagly. Nimet belliň bilen okdular. Elbette. Doğru. Onda son halmrada şu Türkmenistan'ın içindeki siyasi ýagdaý näil boldu? Meselem o Türkmenistan'ın içindeki Komünist Partiýa o nähili nemeler adımlar etdi. Entek Türkmenistan Respublikasy gurulmanka, garaşsyzlyk almanka. Türkmenistan'a sol 80-nji ýyla gelip dolanyp gelsek, 80-nji ýylyň güýz aýyna Moskwada Niýazowy ýygyna getirdiler Aşgabatda. Soň şol ýylyň dekabryna ilkap hem onu premier ministr edip getirdiler. Şuňky dil bilen aýtsa Sowet ministriň başlygy. Soň dekabryna ýemani Muhammed Nazar Gapurowy pensiýa uratdylar da şoň ýerine de Niýazowy birinji sekretar edip goýdular da ýurdun başlygy edip şol respublika. Ýogsam Niýazow owol şol diňe Muhammed Nazar Gapurowyň üstü ýa kömegi bilen ol Aşgabatyň şäher ýol başçysy bolan adam, kompartiýa. Ähli şol gazanan karýerasyna ol şol adama minnetdar bolmaly. Ýöne bir oň ýeňsesinden pysy boldy. Şol wezipesinden gitmegine täsir eden Niýazow, has takyr Niýazowyň aýaly Muza Alekseyevna. Ol Moskwada şol politbyroda oturan adamdan biri bilen ýakyn we ýygy gatnaşy bar diýip soňra bize habar geldi. Ol hakykatdan şeýle bolmagy mümkin. Sebäp Muza Alekseyevna hiç aşyny Niýazow bilen men bilýän döwrümde 90-njy ýyldan bäri şol ýemede Aşgabatda şol bir günden köp ýaşanan adam däl, 3 aýyň ýa 6 aýyň dowamında gelýär, ýükün tutýar, gidýär şol Niýazowyň ýygynan gyzylyny, puluny ählisin samolyotda ýüklep Moskwa gider. Ýene şol habar bar. On şoförler aýdardy mana Niýazow şoför. Elini şol Niýazow ýogsam okypsyz döwleti ýa ýurdu dolanyrma. On bir partini bir şolar ýaly stajy bolsa da okyby ýok adam. Şol döwleti dolanyrma, adamlar bilen işleşme.
ol ýöne bir kartözny şuwlar diýerdiler de, ýani kart oýunyny alawçy bolýar. Özü kartöznik. Şol gören adamsyň şo kartda alýşy alyp almak hemmesi bilen döwleti dolandyran adam. Ol hiç kimi bir adama inanyp ýa mähir berip bir dostlukly doganlyk gatnaşyk ýa bir filanşykly ýollaşlyk häsiýeti ýok ulada. Şu gören adamsyny özüne garşydaş görýär, şu nädip arlamaly ýa öz diýen netdirmeli. Ene men şol adam häsiýetini görenim şol ýa 2 ýarym ýanyna oturdum da men ol adam. Ençerde fiýlema mümkinçiligim bar. Şoň üçin aýdýan. Ýa-ki şol siyasi ýagda ine birinji ýol başçysynyň ine düşünjesi şol, ol döwleti nädip dolandyrmaly, onu özü bilen. Şoň üçin onu oň ýerine döwleti dolandyran ýa iň gysga kelte maslahatçysy ýany bolan Valer Georgievich Atçyrçow diýilýär. Ine şol dolandyrdy Türkmenistan. Niyazda siyasi ýol başçylygy Niyazowyň ýeňsesiniň birinji ýüpi çekip oturan Atçyrçowyň şo döwürki kömekçisi hem Niyazowyň gapy saklaýjysy, satçysy ol Viktor Khramov. Ine şol iki adam. O Niyazowyň Halmyrada. Estima. Viktor Khramov kapı sakçısı mı bu? O kapı sakçı şol ýa priyoma gelýän adamlar tertibe goýup ýazyp Niyazowyň ýanyna goýup ya. Başga eden işi ýokdy. O kapı sakçysy. O Khramov'un aýaly Niyazowyň ýemesi medsestrasy, şol süýjü keseli bolan soň her 2 sagatdan 3 saatdan gelip kolunu urup gidýär. Masasyny edýär. Gara şular ýaly kabineti bar da oturýar. Zaýynyň ýeňsesine oturyp. O bir kere gelemde şo zaya gelip şo taýda kol urdurdy da olary men şondan gören adam aýdy. Ene şol adamlar şol Atçyrçow ozal şol bir komsomol işgär bolan şol daş töweregini şol özüne ynandar adamlardan çeka sallylar şol ýol başy wezipelere zatlary şol Muhammed Nazarow ýöne ýere gelen hatda KGB or Sapar Seyidowyň aýagynyň aşagyny gazyp şondan soň Seyidow aýrylandan soň ine olar ine doňuz zorny gaýyp halkymyzy ine taýaklap başladylar. Öz adamlar bilen deme diýdi. Gadişlerinde de ýanky bir addel wadyr. Pakadırım dip. Yani kadrları nemediyen, upravlad ediyen bir addel vardır. Skada. O ähli Türkmenistan'ın ähli kadrları şolon nemesin nomenklaturasındadır. Şolor ikinci, üçüncü dereceli bulayırdan son kim gelmeli çenli nemeleri vardır. Şolor yalak nemeli sistemadır bu. Yani katı nemeli adamdır. Kelleli adam ol, onu men Zloy gene diýerdim da, gene adam öyle ol, gene adam bir yani kaydıyla adamlar için bir zatları açıp beren, mesela telefonu döredi ya raketan ya Elon Musk'ın kıyal bir zatlara ait edip beriyor da bütün adamlar için. Ama o çırçavın genesi, şu Türkmen halkımızı yine dıyla çok bir yere soktu. O şu halkımızın karşısına olan öz kellesine bar emesine akıllı. Yani ol adam kellesi kompüter yali. Sol kimi nirde ikinci, üçüncü dereceli, 10. dereceli kolhoz başlığına çelik kimi koymalığını şol Khram fıkkesi oturup dedi ya, Niyazım sorun getiren kağıdına kol çekiyordu. Ol bir oturan kukula. Ol bir özünü bir ögül söz aydılsa şonu iki olup bilmän ýören bir bilemek bir nähil adam dip atlanyrjagym. Ýöne eger esasy şol siyasi sistema mesele dolanıp gelsek, şol ukypsy. Hiç bir ukyby ýok. Şol kompartiýan Türkmenistanyň döwleti dolandyrmagy öz başlyk, özüň döwlet hökmüne dolandyrma hiç bir ukypsy bolup çykdy. Sebäp 90-njy ýyllar döwletler aşağı ugrany bular nira urunjagyny bilmedi. Şonuň üçin täz soňky demeneselini ýaz, ikili bilen Moskwadan ýapyşyp geldi. Şu SSR ýykylaýmasyn. Ýykylandan soňra menem 3-4 aý teskinip geldi öz kolegasyny. Ýene de gaýdyp geläýmesin. Şonuň üçin ýeke gezek Russiýanyň garşysyna ýa SSR-iň garşysyna, Moskwaň garşysyna ýeke söz aýdan ýeri ýok. Bolmady. Täp ol adam şol sistemaň emesi yani şurupu diýär Staliniň döwrüne aýdyrlar da win çykdy. Şol win tigi ol bolton däl olatay. Burada
Men bir premier aydıp bereyin. Hani 92. yılın 8. mi 9. ayında bir de o hocalık ministerliğini verdiler de. Yani sonra bir ana neme derro check-up ettik de, analiz ettik hem nemelerini olun yaşar yalaktan. Sonra men 17 sayfa şu sayfa diyadında da o neme etmeliğini, neme etmesek bir yaşat bilmeyeceğimizi o kalgodun verilerin geçirilmediğini Mehmet'in etap ya çeynep. Ben bir hep de paydayeller düşündürdüm. Onu ahır düşündü. İki aylavam paydayelli niyaz düşündürdü. Düşündürüp olan yoktu. Onun yağdayım gidip var ya da. Düşünmese de düşünmeli. Onun ahır da onu düşündürdüler. Yönü şeydik biz yani o umumi inflasyadan bakmadan yurdu halat ettik öğünçülükleri halat ettik işlep yurdur aya üstüne alırlar. Bolmada şu atki yağdayından berbat bolmalı şu at. Yani şunu biz niyaz ve bir yarmaylap düşündürdük de. Düşünen yok. O bu da atlara düşünecek adamım yok kan yani baba kuluyu ve düşündürüp bilmedik de onu neme payda geldi gön vardı da. Buna düşündürüp bilmedik. Ya yağda şunun alaktı. Yağda kıyındı. Bu da atlara o düşünen neme adamlar yok. Indi şu tayda sapara bir zat ünsüm çekti de. Indi Niyazov o tayda hükümet. Sizin bu tayda bir devlet. Yani devletin bir Devletler işgali. bir öğünümçülük. Önümçülük şu devletin nemesinde bir organ ol yanınızda. O devletin onu epetli öyle. Devlet kağıdan başka öğünümçülükle 80-90% o tayda da. O şu 9 sany ministerlik şoňa girýän bolsa onu döwletiň ählisi diýen ähli puwdaw şoň içine girýärdi. Nevt gadan galany. devlet aparatının bir bölegi de yani hükümet gidici, devlet kalıcı meselesi var. Şu tayda Niyazov gitse yani bütün ministerlikler giden yok da. O yankı öğünümçülük onu adar vermeseler olur öğünleri işlep dur. Yani öğünümçülük siyasetçi neme gerek? Ola doğru. Öğünümçülük siyaset bilen öğrene o öğünümçülük saadet bilen öğren. Şu tayda o siyasetçi nemesi kemine ne olur yol açıp vermeli. Beylek devletler bilen yankı beylek nemeler bilen mi? Onu medip bilen oklar o atlar olur yalaklı adam yok. Bir sisteme getirmeli devlete işler yalak oyunun düzgünü olur yalak kağıda kanunu olur yalak ondan büyüğünün başları çıkan ok. Yine şu öğünümçülükte aşağıdan etmeli oluyan da. Bir de ne şu tayda Halmurat Dağa neme yankı reformu var da yere yeçili var da şu proyektli hem mecetli ne öğünümçülükte tayinlen şu tayı yırtıp veriliyor da. Kanunları hududiyetçilik var da kanunlar. Biz öğünümüz tayinliyorduk o datları. Yani şu an etmezler. Halmurat Dağa nemeler deputatlara düşündürüyorduk. Kıyafeti düşünen yoktu. Onu el kaldırıp gol çekerdiler, getiriyorlar. Biz onu yankı öğünümüz gol çekip öğünümüzü işlep bilemez yoktu. Onun materyallerini hem datlarını tayinlap veriyorduk. Ya şular bu bolan zatların hemmesi entek Türkmenistan garaşçılığını Almanka bolan zatlar. Yok, şu vat garaşçılık ayem alır 91'de ne mi geldi bize garaşçılık? 91'de. Onda 85'ten 91 aralığında bolan. Garaşçılık 91'de geldi. Ýöne Tayyip 92'de dargatda. Şondan soň hemme Tayyip gatnaşyklar respublikalyň arasynda üzüldi. Onun her kişi öz başardığı şey yaşamalı boldy. Öz ukybyna göre. Yani şu tayda paylaşken nemeleri diyette urşalak demet de yani preskurantlar vardır baka neme Türkmenistan şoloralak nemede hiç nemesini utturan neler yaka tutup alışyadık onun öz hakkımızı alyadık artığı bilen alyadık bizim spesialistlerimiz umumi tayyud nemesinin içinde yervet değil hem avraylı
Ben käbirnemeleri aydyp bereyin. Respublika bir zat gerek bolýar da. Ya derman mı ya da bir produktum mu ya bir troş zatlar bolýar da. Ultuğum bolu. Şu telefon açıp Moskva telefon açıp bir de 2 milyar demeni töläp berin. Biz bir aydan soň bereli näme dip dil bilen urlaşyp alyp bilýärdik de döwlet üçin gerekdi. Berýärdigim, munan ýadylaram. Ne Lekprom Seryodur, Pekker diýerdiler, Aleksandr Abramovich dip. Türkmenistan bilen gaty dostdur. Biziň arkamızdan. Olar Soýuzyň 40% tawar oboratyny ellerine aýlayan edaralar şolar. Lekprom Seryo diýen. Sovet Soýuzynyň 40% obýomly gödöňde getirip görýän bu. Para kendi diýär-de. Rozniçin targowy demek. Ulu obýomda aklatlardır o zatlar. Ne şolar, olar üçin 2 milyar respublikamda gerek bul Sägerje zatlar. Nollundan tegelerine yetken zatlar da. O Sapar aýan hem şu taýda bir zady belläp geçecek de. Şu meselem Türkiýede İstanbul şäher bolup öz başdak bir karz alyp bilýär de daşary ýurtda guramalardan. Yani neme zat yani gaýdanyňyz. O kanuny ba bolsa bizde neme kemine Sovet devletiniň kanuny bar ýöne uluslararasy kanunlaryň bazar iqtisadiýatyna değişiklik hiç zat ýok. Onuň ten gatnaşy eden dedi biz alýanam kendi neme diýenem kendi tebebi kontrakt bağlaşýan. Käte pulunu öňe bersen malyny alyp bilmeýän wagtyň bolýardy. Ya erwet mal gelýän wagty bolýardy. Onuň ten dawalaşmaly nemetmäli arbitrajyn tap bilmeýän wagtyň bolýardy. O taý neme daşary ýurtda bir zatlar bolýar da. Ýöne ýa-ni Soýuzyň içindäki nemeler bilen. Onuň kätini atlaýarak tutup almaly bolýardy. O ýagdaýlarym bolýardy. Her türlü o ten niýet bel bolun ten birinciden getirmeli öňümi getirmeli. Ina ben ýadyma düşýän öňümler bardyr. Bize ýa gyzyl neme bilen neme dilýärdi. Gydylçylyk bilen diýenler ýala. 110.000 ton kartuşka gerektir, 100.000 ton oğlu şeker gerektir, 40-50.000 ton guru süt gerektir. Yine de bir topar eyleki deme pozisyonlar vardır. Şolar gelmelidir. Şolar gelmese yarım milyon ton buğday gelmelidir. Onun yani şular goştanın vagonunu tanak gör, neyse eşelon olyanlarını. Yani gödöňüne getirmek kıyındır. 100.000 ton dillan tattır. Onu hemmesini üşürsen bu milyon tonlarına geçik gidiyordu. Şonun hemmesi bir yerden gelmelidir. Şonum sen tapmalısın. Olmasa şu bir zat yok olsa, yani şunku bazardaki alak, magazinlerdaki alak oçur olyandır. Şu vatlar çörek bir hepledenden kutorya dip, yani şeherin içinde şolar yalak doğul yaratsan, o yurdu göçürürdüler halk. Şu vatlar şunun alaktı. Bolla soýaldy Sapar. Ýa-ni Goskomstadyn kılar aýtdy oturup o ene bizim ene bir hepdelik unumuz bar diýende şol zapas un aýdylýardy ätiýäs. O üstünde olup durmaly. Halkın düşünü bir hepdeden un guturýar. Ertesi gün magazylar boşadaýdy millet. Ne un galy ne çörek galy. Dähreti ýarly sonra niýazyn. So bilemek olsa son aýdan adam ýeşinde durdumy ýa durmadymy? Nezolar ýalyýardy. Ana şol atlan hemmejetli üpçün edýärdik. O şonu üpçün etmek üçinem ýanky ýazýan da atlamız var Riskovny neme. Şonu etmeden şu atla hiçbirine üpçün edip bilen yok. Onu etmeyen arasaca ýanky yumşacık adam olup bolýar da. Riskam hiç tat alman.
yönü bunu biri etmeli. O vatlar bu ülke alak yankı korkulu nemeli neme yoktu. Men ne İçeri İşler Ministri bilen sen bilen guruluşum alak gurulap biliyordum da. O yok. Halipa bu da adın bir edip bilecek gel. Öyle hayiş edenle de kağıt onu bırdat gerek, bunu bırdat gerek diyenle de yok deyip biliyorduk rahat. Kağıt adırılığın biliyorduk sen işin deyip. Öyle işin et deyip. Prokuror var, neme var. Onlara da işini bilen olun diyorduk. Biz iş etmiyoruz. Bir şart verecek olup. Bizim yanında ırsa Arap demedik, gelip bilen yoktu kendileri. Biz idareleri da diyorduk. Adar veren olsa gelip aydın. Ya şular hakikaten kızıklar dövrler oluptur. Yani şu Bizim zatların dövrümüzde partada otlan nemeleri vardı, dagat punktları. Bir milisi ruhsatsız ayağını tekip bilenlerdir içine. Şeyle dövürler bizim dövrümüz. Yani raykomdan zattan ruhsatsız koloylap bilenlerdir. Onun tevapler vardır. O parkta yönü neme yalaktır onun yönü parkta halka çörek vermesi için kâvirdatlar ettiriyorlar da. Onu etmesen bolun o. Olmasa garip bir şey. Halk garip Çok o datlar var arada hiç yerde gururuna diyenim değerliler, etmelem değerliler. 25-30 yıl geçen o bu datlar gidilip görüp ne edecek? Adamlar tarih bildiler. O vatları edip bolan yoktu. O vatları etsen eyyem sen ne oğru neyme deyip başlayadılar da. Yöne neyemediğinden bilen yoktular. Yani diyediler de. Neticede seyreden oklar. O netice bilen bulun işleri yok. O ne yankı sen kertişkene de cevap veren oklar. Meskene de meske de daşından geliyordu. Peynir, sıyır, o da atlan hem daşından geliyordu. Türkmen peynir edip bilen millet değildir. Şunu bilginin. Bir yerde yani kakada bir yerde peynir ediyordu. O da usta söyleyence ettiler. O da gitti. Değil mi? Kızlar badın gormal davodunu peynir yasayadır. Bütün Balkan üpsüne diyadır peynir. Vardı o orak yerlerde. Brinzadır peynirden şöyle yeme brinzadır. Brinza havu. O sıyır başkadır sıyır. Sıyır ediyenlerdir. Yok sağır sıyır değil yok. O Türkler sağır sıyıra da peynir değil. Hem de peynir değil. Kaşar peynir diyorlar. Önünde koşulması ol ya. O. Ne ama şuurlukça tamamlayalım takvatlaşın. Bolya. Hamurada hakikaten hem kızıklık oldu. Yani şu zatların köprüsünü menen bile okudum. Yani iyilleşlerimizden bilyen değildir. Şimdi bundan sonra da Türkmenistan'ın kuruluşu, karaşsızlığı birinci yılları var arada gurur ederse de. Nemeler oldu, nemeler edildi. Şu arada. Doğru, emine. Ya şunlar. Ağzınıza sağlık. Hakikaten. Sağ ol. Sağ ol. Dinleyeniniz için sağlıkta görüşelim. Sağ olun ildeşler. İndiki gürleşimize çelle. Görüşen çak. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.